Davarada Birleşen Milletler Guramasının Bilim, Ilim we Medeniyet boýunça guramasının işleri barada Türkmenistanyň Milli Toparynyň jogapkär sekretary, Magtym Adynaky Türkmen Döwlet Üniversitetiniň Seýidnazar Seýda Adynaky Türkmen Döwlet Mogollunçylyk Institutynyň UNESCO kafedralarynyň Döwlet Mehmet Azad Adynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň Halkara Gatnaşyklary Institutynyň Türkmen Owa Hojalygy Institutynyň Aba Annaýf Adynaky Halkara Atçylyk Akademiýasynyň Murat Garryf Adynaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Üniversitetiniň UNESCO klublarynyň hemem UNESCO'nyň assesirlenen mektepler toruna girdilen ýurdumyzyň umum bilim berýän orta mektepleriniň altysynyň mugallimleri çykyş etdiler. Çykyş edenler türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadağymyzyň we hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyzyň taýsy taglary bilen beýtaraf watanymyzy dünýä döwletleri bilen hyzmatdaşlyk ösürmek babatda alınıp barýan tutumly işler olaň çäklerini awraýly halkar guramlary bilen bilim babatda hyzmatdaşlyk işiň ýoly goýulynyny aýtdylar. Halkymyzyň müňünliklerden biziň günlerimizde gelip ýeten maddi we medeni miras awraýly halkar guramlarynyň biri bolan Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet meseleleri boýunça UNESCO guramasy tarapyndan hasaba alınmagynyň taryhy ähmiýeti eýdigini, halkymyzyň maddi we medeni mirasynyň gymmatlyklarynyň ýaş nesle döwre we bilim terbiýe bermekde ähmiýetli taraplaryny bellädiler. Döwreniň ahyrynda Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet boýunça guramasynyň işleri barada Türkmenistanyň milli topar tarapyndan UNESCO kafedralarynyň klublarynyň we assesirlenen mektepler toruna girdilen umum bilim berýän orta mektepleriň işçiň agdalaryna hormat hatlary gowşuruldy. Döwre gatnaşyklary tarapyndan türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza we hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyza berkarar watanymyzy syýasy jemgyýetçilik durmuş ykdysady we medeni insanperwer ugurlaryna alp barýan tutumly işleri hemem halkara hyzmatdaşlyk pugralanymak bilen ýaşlar syýasatyny giňden döwrelendirýänligi üçin hoşallyk sözleri beýan edildi. Döwre bilen ugurdaşmak adynaky Türkmen Döwlet Üniversitetiniň Kimia fakultetiniň eýwanyna gahrman arkadagymyzyň eserleriniň milli gymmatlyklarynyň taryhy medeni ýadygarlyklarymyzyň taslamalarynyň sergisi oňa gatnaşlarda uly tesirleri gallardy. Şeýlede üniversitetiň bagtyarlyk owazlary medeni merkeziniň dutarçylary topar tarapyndan arkadagly gahrman serdarymyzy arkadag serdarly bagtyar ýaşlar ýylyny halkymyzyň milli gymmatlyklaryny wasp edýän aýdymlary we tans toparynyň tansçylarynyň ýerine ýetiren milli tanslary dawara öz boşly uguşgun berdi.